Oo, İslam Bey merhabalar, iyi akşamlar. Nasılsınız? Gowmaý, Dolce Gabbana barmyň? O näme diýmek? Sen Gucci dämi? Men Dolce Gabbana diýen. O näme diýmek firmada tana Gucci diýen bolup ýazyp ten. Gel, gel senden çykar ene bar gaharym. Jezaly gel. Jeza mı çektin? Nefsim ağrıttı şu an. Jezaýy utuldym-a, utuldym. Jeza näme jeza? Pastaýan çekip ýör. Jezaňy çekýäňmi näme? E, nastraýam gaç. Öň nastraýan ýok şu wagt. Kerem, Barmaklar! Sadece tıklamayla alacak bizi ya. Çok kötü. Kerem hoş geldin. Selam. Gowy özüňiz näl gowmy Blaze? Ee, näme jeza çekdiň Islam? Aý defelen o. Bulam şony beräýmesin diýip. Ikate! Özüm gorkuya pürkür Mənim elimdi türküm şükür Şükür bükür bükür Yaratıcı ələmin vaxtıdır Artır qədəmi Mədəminə səbəb olacam ey mənə deyən bax Mənim Mehmetçiklərim hər biri xan Məni qan, məni qan Vətənin hər yarasına gecikəsi var Alınacaqdır intiqam Fağır durmamışıq Vurulur plan Ay Gün mü? Nätsin? şu an. Aýdan. La Blaze teşekkür ederim. Onlar açtı ya. Aç bile mi yapma. Yok sen en iyisi onun kankasına sorarsın. Jalka. Oynayalım diye ikinci oyun kolu istiyormuş. Pod etiye edeyim mi? Pod ne mi? Nakdim yoktur. Pod'u düşünmedim lan. Açtım. İslam açtım. O, da düşünen yok mu? Pod Pod'u edeyim. Hı. Düşünür ne mi pod? Pot bolanda sen bilen ya bir gün görüşüp bolarmy? Görüşüp näme etip bolarmy diýme. Allah Allah. Öyle mi? Bilen yok mu? Ama Pot onu- edäýli. Orada Pot edäýli, pot. Pot edäýli bir-birimize. Ne açyk açyk. Kim o? Ne şu beýdiýär sana? Nurana. Kız. Utanın o arkadaşlar böyle bir şey Yok yazmayın. gyz bilen. Onu gyz bilen näme? Ana, Sen gowy görendir. Şo meňze ýaňdy zat diýip sary taşla. Allah Allah. Öyle mi? Gowy. Yo, şony ýa podpisat etip goýar, näme etjek? Ne? Sen söýgüliň barmy oglan? Harasady meletjegiň bolmady. Harasat? Ýok. Ýok, Islam erbet niýet bilen diýemok diýä. Nurana erbet niýetle diýemok diýä. Pody. Yo, pot diýipdir ha. Şu an men sana pot edäýli diýsem sen näme düşünersiň? Gucci kim? Men sen gowy Karoçi men ony birinji gezek eşitýän bilemok ýa nämeligini. Biz köp eşitýär olar. O- Aýdaý bize de bileli ýani syrmy ýogsa. Ya aýtdym ha pot edäýli nämedigini. Podpiş podpisatçı bolýa Islam. Ha? Şey diýä, podpisaç podpisatçı bolýa Islam diýä. Gördüň dämi, gördüň dämi? Pot pisatsa bolýar. Näme diýmekdigini bilýäňmi? Ýok. Pisatsa. Pisatsa. Allah ýa seni ol näme ynanýaň? Allah ýa. Belli olmadı lan. Ay belli etme. Orsa bile kalkma. Ýok, men orça bilemok. Belli etme. Doğru. Et görmedim mi? Pot hiç hili et görmedim. Şu anda senin bir şey Ne düşündüm? Takip var. İslam beni takipte zaten. Ay tintek ay dede. Öyle dedi baklar edecek ay. Dobovit edaydi ya. Şeyle bolýa diýip ýazayım. Öyle bir daha soracak. Doğru ay. Sonra Pod et gördün mü et gördün. İn soňky kaçan pod ettin? Näçe önce gün? destekçim zat etdim karoçi. Takip Destekçim bilen mi az önce efire başlamakaňmy? Nejiz. Yok. Dabavit diyen takip takip az önce yayına başlamanka. Iň soň şony takip aldım. Ay Neji Türkmi? Bilemok. Karoçi Yok. geldi maňa destek berdi menem takip etdim. Leyla hanım spasiba. Nememi? Näme? Ne özi geldim öýe özi geldim bärik efire. Hawa geldi destek berdi menem takip aldım. Näl destek berdi? Yani kaybediyordum ama kazandırdı. Näl destek veren ýazmyş ony. Gowy destek berýän ekenmi? Hadi bakalım yani daha o kadar belli değil yani bir kere de belli olmaz. Ay Ama bir gezekçe belli bolmaýar. Ýöne menem bir, birinji gezekde de belli etýän, menä gowy destek berýän özüm. Gowy görýän. yani men jetony gürrüň otyryn Islam jeton jeton. Menem şu jeton, jetonyň. Menem şu jetonyň. Menem Gelip şu. mal gelip men näçe wagt bäri tanaýan bir gül atyp göremok ýene jeton gowy berýän diýýäňmi? Hawa. Sen näli gowy görýäňmi? Nämäni? Podpisatsany. Ýamanam görüp duramok. Normal. Yani takipçin köp bolsa gowy. Zaten her destekçi, her destekçini pod edip görme, her destekçini pod etseň, o her destekçi sana pod etdirseň Pod gider et. dedim. Büyük destek verse mod. Ha mod mi? Hawa mod. Yo, hersine göni mod berip, göni pod etseň, olar soň birje gezek destek berseň. Goýaýda Islam. 70 hoş geldin 70. E ceza var ceza sana ceza. 70 näme iş beraber? Haydi 70 abi. Ha yok yok. Euro mer. Böyle bar. E, Yine oraya 70 var. Şolardan kaçıp başladım ben. Nemet var. Teşekkürler. Gucci. Aha. Görmek nasıl hemen oturup geliyor şu tank oynap berayda. 3 PK oynan he? Üçüsüne kazanyan, yoksa ikisini kazanyan ceza veryan tamam mı? Men kinem şey diyeyim. Ceza da ne şunlardan. Ayrı ayrı değil de. Indi şu 3 PK olsun he? Bir bir ceza olsun. Öyle. Özün näme renk geýmän gowy görýäň? Men biraz o kadar ak gyz däl, bugdaý renk, o ýüzden gara. Akdan başga reňkleri gowy görýän. Agam boluber ýeke wagt. Gara mı geýýäň? Şu wagt gara geýýäňmi şu wagt? Ýok, gyzyl göremok muny. Gyzyl mı? Görkeze goga, görkeze. Nätip görüň? Şu wagt görünmüyor Sarıcın şu wagt görünmüyor mu sana? Gör. Görünün ha, görkezjek mi? Arkadaşlar hedefimizi açabilir miyiz? 30 puan. 130. He. Görüşün açtırayım. Barış. Oraza hoş geldin. Arkadaşlar Arkadaşlar görkez bir gezek. O hedefi aňyrda dursun, ertirki hedefini açyp berýär bula. Şu gyzyl bir gezek gördün şula gyzy helal. Hemme zady açyp berýär bula. arkadaşlar 20 Stop. tane gül. Armağan teşekkür ederim. İki katı. Teşekkürler. Teşekkürler. Sağ ol. Dur ne mi deyip yazdı? Sen içkin Boz. Valla. Ay bilmiyorum ya. Ataş hoş geldin. Ne? Neçinci sen öldün? Uçun. 3 oynayacağız. 3 PK oynayacağız. Neçinci? Neçinci sen? Kazanma imkanımız var mı? Kaç yaş gösteriyorum? Kim? İkidin mi sen? Allah. Ee, kim ayım hakikaten? Teşekkürler. Kartal. Kesin. Ya. Şu ya başka mı? To, bu ne demek? Dava ettim. Takip alım. Baba vid ettin mi? Hmm. Hmm. Doğru. Dabawit etmäň gowy görýäňmi? Karoç bolýa. Şuna mutlak jezadyr. Telli sen Kaçak ceza yani. Samolyotda da gelýädiň dämi aý takside gelýäňmi? Arkadaşlar. Bunu kazanma Benim imkanımız var mı ya? Çok yaklaştık. Dabawit etdim diýdi. Yani içimizde büyük destekler veren var. Yardımcı olursanız sevinirim. Cezayı Gucci. ben gidelim şu yedek. Bize hoş geldin diyenem olmadı. Hoş geldiniz diyene arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. İslam ne dedin? 45 kişiden yok mu bir tane delikanlımız? 10 sekund. Bu da ýa düşdi. 10 sekund. Delikanlı alacak kimse yok mu ya? Harasat çağırýar. Harasat näme çağırýar indi? Leýla hanym. Spasibo Leýla hanym. Minnetdar. Leýla hanym beýdip köp atsaň ýazyp başlarlar azy yslam atma zat diýip. Gucci. Evet. Tans oýnap ber, moş edip göreýin hany menem mendenem seni patpisat etjekler bar, patpisat edesi gelýänler bar, seni görüp şu gyzylyňy göresi gelýänler bar, gyzyl eşigiňi. Allah Allah. Şonuň üçin bir tans edip ber. Ee, bu arada tans edemok. Onu senem bilýärsiň yani. Tans zat edemok. Başga Twerk ceza et onu, twerk et. Hı? Twerk et onu. Twerk? Gaty sen daşary ýurtda gezip gaty gumly sen aý mendenem beter aý sen daşary ýurtda näçe ýyl bar gezip gördüň hiç zat bileňokly öýden bir çykýaňmy sen Bar şampun getir kelläňde şampun guý bar Menden beter gumlan bar bar şampun getir Normal ceza beräýdä. Ol şampun guý kelläňde aňsatja Sen sen maşyna gele sonma Bar Ýa şu şampun goýanyň bile bir many barmy bir manyly gowrak jeza berdä senem. Hawa sen bar şampun getir men many özüm şampuny iň gowy görýän iň köp ulanýan zadymyz biziň. Bar getir. Tamam munam kabul et onda. Hmm. Bul üçünji. Gitjek o gitjek. Kabul et jeza çekýänçäm hadi. Bolýa bol şampun getir. Şampun ulanýas hemmämiz saçymyzy ýuwýas başga hiç zat edemizok. El bilen hiç zat edemizok. Diňe saç ýuwýas boldy. Başga hiç hili ýagdaýda şampun ulanamyzok biz. Bize töhmet atmaň. Arkadaşlar ekran tıklar mısınız? Başga zatlaryňyzy ulanýas. Işe zat diýmäň. Biz diňe saçymyzy ýuwýas şampuna. Ine, hemme şampun firmalaryna bärden duýrulyr. Bolýa. Hemme duýrulyr. Gaýrat ediň. Çemen, çemen şampun. Sen o içen Diňe sen. saçym ulanýan çemen şampun. Başga ýerim ulanamok. Guç sen ulanýaňmy şampun? Sen şampun ulanýaňmy Guçi? Ne? Niri? Şu taýyp goýaýynmy? Şampun ulanýaňmy özüň hakyky durmuşda? Hawa ulanýan, näme üçin ulanmaýyn? Niräň ulanýaň? Saçymy ulanýan. Näme üçin? 3 PK bir ceza diýdik, olam kafamda. Saçymy ýykajak ka ýaýyny öçürip. Dogry. Dyrnagyň degenokmy diýýä. Saçyň ýuwaňda kelläň içinde dyrnagyň degenokmy? Ýaradanokmy şeýle saçyňy? Dyrnagyň uzyn eken. Şeýdip, Ýok, şeýdip. seň eliň ýadanokmy şeýdeňde? Hadi görüşürüz. E, terbiýesiz! Terbiýesiz! Näme terbiyesiz sen? Ha biz Näme şimdi terbiyesiz? terbiyesiz olduk. Biz bir şey deyince terbiyesiz oluyoruz. Hadi iyi yayınlar 24 sana. ýaşymda men. 24. Men o ýanatlar edemok. Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.